Esenlikler yurttaşlar. Şeýle Eski yurttaşlar, hoş geldin yurttaşım. bugün näme hakynda gurruna ders tema näme? Bugün temamız Türkmende bir nakıl var ha. Baş olmasa göwreleşdi. Temamız bugün şo bolsun. Men başlaýyn. O dowam et. Türkmende bir nakıl vardır. Baş olmasa göwreleşdi. Bu da mana bir aşk. Bir vücut var, bir vücudun adamın ne bir bedeni vardır ve bedeninin en esas yeri başıdır yani. Düşünüp bilýän, oýlanyp bilýän yeri, beýnisi başındadır. Baş keslenmekde yani hiç tarzda da yarana. Yani şu misaly bizde de cemiyetimizde de şonyanak adamlar bolýandyr. Bu cemiyetin beýnisi diýen. İp bolar bulara. Mesela näme küçük nemeden başladı. Bir maşgalarını aladı. Bir maşgalarının içinde okman biri şu maşgalarını çekkendir. Şu maşgalarının içinde önünden çıkacak problemanı görýändir. İçinde döreyen problemaları çözýändir. Näme gerek bolsa hatanaklar ýugurýändir. E, Bir generator yani maşgalarının generatoru yani. Şimdi maşgalada bir cemiyetin bu küçük öýüjü var. Cemiyette de şonyanak adamlar bolýar. Mesela mine alsakına bir domda ýaşaýar diýelim Türkmeniň bir ýönekeje problemini alaly. Bir domda ýaşaýar, domyň padwaly suwdan doly. Şonyanak adamlarla hiç kim şoňa üns berýän däldir. Ýöne ortadan şeýle bir cemiyette adamlar çykýar ki şunu görýärler. Görýär ki aşağında suw var. Paçeraların aşağında padwalarda suw var ve bu suwa da çiğin gelýär. Ve şunun uğrunda nemeder komşuları toplar, gider jıkkalara neme yazar, arda yazar, hemmeni çağırar, kol alar, kol çektirir, ýugurar, şo problemany çözmenin uğrunda ýugurýandyr. Türkmen ýene bilýändir domlarda ýaşaýan. Domda bir sanak, iki sanak adam şonyanak aktif bolýandyr. Ýa-da enakalar vardır mekteplerde. Mekteplerin barıp çağalarının sapaklarına varýandyrlar, dinleýändirler. Ine enataların lemesi radisisti sovet diýip bazarlar. Enatalardan döredilen bir komitet ýanak bazar. Şonuň içinde vardyrlar, çağalara näme gerek bolsa, täze ýyllarda padarka etme, kömek etýändir, ýa-da remont bolsa, remonda kömek etýändir, ýene ýeter ýetmez bolsa ýugurýandirler. Neme şu kuruluşlarda da, devlet kuruluşlarında da şeýle adamlar vardır. İşte yani bir kuruluş vardır. Kuruluşun içinde adamlar vardır. Lokman ýagdaýda. Girer, aylygy bir kay gijikdirse, näme üçin aylygy beren ok diýip nemedir, öňe atar, ýa ýene de şonyanak profsoýuzyň işini ýerine ýetirer da. Hemçin aylyk wagtynda berilen ok ýa ine şu bir kemter maşgallar bardyr. Şolara näçin kömek edilen ok ýa-da bir topar problemany ýa diýdik demek ýa bolsa öz wezipesini biraz nemesine ullanýan olsa şolary uýarýandyr. Yani her ýerde şu adamlar bardyr. Ine diýeli döwlet kuruluşlary bar ýokda. Häkimler alan mesela. Käbir häkimler bardyr. Şu wagtda bilemek barmy bular, ýokmy däni ine şu 90-97-nji ýyllar şu eýfariýa döwri bolsa, Türkmenistanda bir 2-3 ýyllyk şu wagtlaryny häkimler bardy. Halmyradan deputat bolsun, halmyra şeýle bar. Deputat bolanmak näme diýär? Maňa da ýöne maşinçydan diýär. Ýöne o ýere bitýär problemany çözýär, bir ýana bitýär problemany çözýär. Adamlaryň şonyanak adamlary çekilýändir. Bilýärler şol adamlaryň problemi çözýärmi, şonyanak adamlara çekilip, şonyanak adamlara ýüzlenýändir. Bular jemgyýetiň gözünde bir näme adam ýanak, awraýly,
bir dürüst adamlar, işi bitirýän adamlar, bir gayratly, namusly, wyjdanly adam olarak tanalýarlar jemgyýetiň içinde. Sebäbi bu adamlar ahlak değerlerine eýe bolýar-da bu adamlar. Eýe bolan soň nemäniň adamlaryň öňüne düşüp nirde yetmezçilik bolsa yollar yapylmadykmy, yollary nemekdendir ya yana bir iş yerlerinde adamlaryň aýlygy berilen olsa, ýani nämesi ýeten ok şo zatlara ýugurip jemgyýeti öz arkasından, izinden ýöretýän bir adamlar bolýar jemgyýetde. Bulardan näme diýilýär? Aýdan diýilýärmi ýa bilmeýän nähile asos bolýar, aktiv adamlaryň jemgyýetiň generatorlarymy, motorlarymy näme diýsem demek zor geçipdir da bu adamlara. Bu adamlar şu adamlar ine jemgyýetden niýe problemalar çyksa, mesela mene ine şu bizim jemgyýetimizde alsak ine nähile problemalar bar. Bilimsiz galan bir jemgyýetimiz bar. Ine şu adamlar, ine şu aktif adamlar şu jemgyýetde ine bizim şagalarymyz bilimsiz. Ya-da biz näme üçin daşary ýurda çykyp gara işlerde işlemeli. Ya näme üçin biz baý döwletde ýaşaýar, näme üçin biz daşary ýurda çykmaly, ya näme üçin bizim aýlyklarymyz ýokarda däl, ya biz näme üçin bizim alýan aýlyklarymyz bizim nemelemire ýetenok. Sowalgamyza bütün durmuşdaky gelen nemäme ihtiýajymyz bolan zatlarymyza näme üçin ýetenok. Ya-da bilmeýän bizim saglyk sistemamyz näme üçin gowy däl. Ya näme üçin bizim dermanlarymyz ýetik däl. Ya näme üçin topraklarymyz bize hususy näme berilenok. Yani soraglary ortağa çıkarıp insanlaryň ünsüni şoňa çekip de şolary çözüm gözleýän adamlar bolar. Şu wagt meselem ýurdum içinde aýdam bolan bolsa, ýa şu aktif adamlar bolan bolsa, ene şu problemalar belki bolmazdy. Bu adamlar problemany çözün, problemany görün, çözüm üretün ve toplumu nähil diýeli ahlaki değerlerini, ine dürüstlük, namus, wyjdan, edenli, bir diýen sözüni tutýan adamlar bolup tanalýar-da we ine şu ahlaki değerlerini toplumun içinde saklayan adamlar bolýar-da bular. Ve ýan üçin bu adamlar näme üçin şu wagt ine ýurdun içinde bizim türkmen jemgyýetimizde, toplumumuzda bu adamlar näme üçin ýok? Näme üçin häzirki rejim, häzirki totalitar rejim bu adamlary ýok edýär? Näme üçin totalitar rejimler bu adamlary ýaman görýär? Azarlýar. Men dowam edeýinmi? Soraňyza jogap bermeden. Inde şöyle bir zat bar da halk başında kim bar bolsa jemgyýet aktiv adam. Şondan göreldirler. Ýa-ni ahlak değerleri, ahlaky bolan, iş başarşy bolan, milliligi, milletçiligi bolan, öz topragyna bagly bolan adamlar, ýani şu dogry bolan adamyň adam hökmünde, şahsiýet hökmünde ýaşamagyna şu zatlar bir gymmatlygy da adam. Şu zatlar öwredýär, ýani göreldikdir halka. Şonuň ýaly aýlaryň ýyllary geçmegi bilen ýani ahlakly adamlar, iş başarýan, öndürüci adamlar şahsiýet bolýarlar. Şoň şahsiýet bolan soň näme milliligi hem özünde bolýar, öz topragyna baglylygy, öz halkyna baglylygy. Ama şonuň ýaly gymmatlykları ýaýgyn bolan näme içinde, ýani jemgyýetiň halkyň içinde şol topragy näme bolanok, kömürip bolanok. Güýçlenem, alda ulanam, näme boýnaýdyr.
baýlyklaryny suwatga ýaly sömürüp bolanokda özüne as koy. Şoň üçin nemeler rejim gelenden suwatky Russiýanyň oturup goýan kuklalary bardyr. Türkmenistanda şolar nähil jemgyýet isleýär, ahlaksyz, tagy soluny bilmeýän, oturturymy bilmeýän, görüm görmedik, Türkmen sözlerini ulanjaklar. Yani giriş çıkışı bilmeýän diýendirler, oturup bilmeýän, agdy näme gepler, başga ýere näme gepler diýer. Şonuň ýaly ahlaksyz toplum adamy getirip goýarlar. Wezipeli ýerleri, içeri işleri bolsun, prokuratura bolsun, kaziýeti bolsun, ministerlikler, prezident diýip adlandyryp goýulýan ýer bar. Şu taýlarken saýlamaýan kyýal adamlardan saýlap getirip goýarlar. Olaryň nähile edýär ekenler diýsen şuwat şöyle näme bar. Döwlet diýip adlandyrylýan işe girjek bolsaň 3 arkamy barlýar. Senin ata-babaň Ruslara hyzmat edipdirmi? Yani Rus ýapynjasy, yani Rus ýallakasy diýip aýdýanda türkmençe. Rus ýallakasy bolup durmy? O şonuň ýaly bolan bolsa, ýa-da sen atasy näwelli, enesi bir näwelli bir çaga bolsaň, ýani asyl, sorsuz, ýani asylsyz. Şonuň ýaly jemgyýetiň bir pesat nähilden pesatlaklar diýilýär maňa. Ýa-da yaramaz äsetler göterýän adamlar we şolary toplap alyp üşürýärler da ol adamlara mene narsist diýjekmi, şizofrenik diýjekmi, bir giden kesel özünde saklaýarlar da. Şonuň ýaly halka da ýani aýlaryň ýyllar geçmegi bilen ýanky adamlaryň hymmatlyga diýjek gel onuň özünde bar nemeleri, düşünjesi, ýaşap bilşi halkada siňmäne başlaýar. Halkada siňýär. Onuň ahlaksyz halk, kesel halk bolup orta çykýar bolan, ol baýlygy bilen hem işi ýok, o halkyň denany bilen hem işi ýok, milliligi bilen hem işi ýok. Toprak kim elinde bolsun, bolmasyn gazaplandyran ok. Şunu garny doýdy, çagal mesele etdi, ertesini gaýgadan ok, ýyllara ýa 100 ýyllara seretip bilen ok. Şoň üçin şu rejimler, totalitar rejimler işini başarýan, ahlakly, aňyrdan gelme asyl, ýani tohumlar asyl, ýani adamlaryň nemesini azarlaýa-da başarsa kysyp çykarýar, başarsa owadan debeden çykarýar. Onu etmese de kimsin sesnäme suwdan ýuwaş bolup oturýar, kellesini galdyrmaz ýaly diýip saklaýar. Olara işen bermän, iş etmenlerde mümkinçilik gören oklar, ýa iş etseler ýene de halka ýaşy tarapdan garneme bolýarlar, görüldi bolýarlar. Bir-biriniň çekmäni, bir-birine ýaşylyk etmeli, çağaçlary okutmany, bilim bermäni, çağalara hüner öwretmäni öwretýärler. Halkyň içinden ýetmediň bolar, ýa ýoldaşy ýok, ýa çagasy ýok, ýa uşaklary ýok, or ennetalary olary süýrenmeli sen aklamaly jemgyýet içinde. Olara ýa çykmany öwretýärler. Şu zatlar öwretmediler ýaly olara ne iş berler, ýa kaçmylar başarsalar, kovup çykarýarlar, başarmasalar owadan depe hiç ýokda sürünüp gezerýärler ýa-da saklaýarlar. Kontrolda saklaýar. Ama şöyle aýtlan bardyr, bular rejimler dinem nemetýärler da, ulanýarlar öz tarapyndan din adam. Gurplarlaryň ende şöyle jemgyýetiň içinde näme bar da, keselçilik bar, hukuksuzlygyň getirýän zady bar. Gurplarlaryň içinde öz mollasymy bar, pulsuzlaryň içinde öz mollasymy bar. Onuň şu iki gatlangan mollalaryň aglaby bölegi näme mahkeme işleýär.
Bulan etdiýän zatlary birden turallar bar, bularyň mut turallary. Ana sadaka berýär bir ýerlik. Da şonu video düşürýär. Ýa-da TikTokda. Ine men plançakyn etgetrendirin plan erik, ýani sadaka kabul bolsun da ýa-da aşagyny nämeden doldurýarlar. Çepeliň beren sagelyň görmeli däl. Beren sadakany aýtman bermeli, sowaply bolýarmysyň. Ana sadakany paýlanda aýtman berseň, hiç kime görkezmän paýlasaň, Allaha gowur bolmuşyn. Şonuň ýaly troll nemeler bilen mollasmaklaryň üstünden şo göreldiğinin ýaly sadakanyň ýaýramazlygyny, sadakanyň asyl nemesi meselesi birini garyn doýurmak bilen başlaýandyr, ýöne soň bir-birine el uzatmak bilen başlaýar. Ele onem uzaýa da nemet ýa nähil diýýärden. Özünden köpelip şu neme eterip baran ertek gün meňe pul madiyada biri blower nemet berer ýok bedel berer. Biri ertek gün nemetjek ben azy pulum kände bir sança okatjak diýär ýurtdaşynda ýa ýurdun içinde. Şöýdük bu jemgyýet halk birikmäne başlaýar da, görünmesiz birikmäne başlaýar, bir-birine eýe çykmana başlaýar. Şoň üçin hem mollasmaklara şo sözleri aýtdyrýarlar. Ol aýt bir sanasy başyny başlaýar, onuň bilýär şoň ýalňyşlygyny, halka ýalňyş etýändigini bilýär. Ýöne ahlaksyz bolan soň, güýje tapan soň şo mahkemeniň aýdanyny etdirýär. Belki alyp götürýän halk hem onu alyp götürýän halk şonuň ziýanlygyny bilen ol. Adam aýdyn adamlar diýýärden ýaşy zatlardan baş çykýan adamlar hiç olmasa ine bizler öz düşünjämizi çykyp aýtmaly, şonuň ýalňyşlygyny. Sadaka diýilen zady aýdyp bermeli, edip görkezmeli halka. Bellekleren ederýärler. Ya şuň goşusuna owazyň içinde ýa bir yetimler köşküne akitdirmi, şolara eýe çykman öwrenen halk ertek gün owazyna eýe çykýar. Bir gün etrawyna eýe çykyp başlaýar. Soň gün ýurduna eýe çykyp başlaýar. Şöýdük nemäzik görýär, millilik görýär. Birlik bolmak görýär. Yani az birlik dälde birlik bolmak görýär şu. Şoň üçin baş olmasa göwreläşdir, baş bir millet üçin önemlidir. Görelde görkezýär halka nähil diýerden şöyle ýol görkezýär. Şu ýoldan ýöreseň seniň bähbüýdiň, seniň taryhyň ýa-ni geçen seniň ataňy üçin gowy geljegiň çagalaňam üçin gowy diýip ýol görkezýär, şu ýoldan ýöremän öwretdi. Şoň üçin ýani türkmeniň ulanýan sözleriniň ýani dana söz ýa aýtgylarynyň içinde köpsi peýdasyny işleýän, köpsi oza Arap dünýäsinde ýani KGB'niň peýdasyny işleýänler bar. Şoň üçin şu zatlary aýyl-saýyl etmeli, ýani filosof gerek onuň üçin pikirlenip düşünip bilen. Näçinji ýyllar çykdy şo söz. Näme üçin ulanýarlar şo? Şo sözi kim ortaga atyp bildika? Ýani sistem atdymy ýa halkyň içinden çykdymy şo? Ýani mollasmoklar çykardymy şo sözi? Halka ulanmak üçin. Şo zatlar aýyl-saýyl etip bilen filosoflar gerek da, ýani bir nemesini diýanly peýdasyny aýdyp berer. Aýtjak sözüň wazyny dowam edäň. O demek bu adamlar, bu aktif adamlar, bu baş diýen adamlarymız jemgyýete täsir edip bilýän adamlardan. Jemgyýete täsir edip daş töweregiň daşyna adamlary toplap bilýän adamlar we şol jemgyýete öz pikirleri bilen täsir edip bilýän adamlar we elbetde bu totalitar rejimler üçin, hani halky kontrol astyna aljak bolýan totalitar rejimlere hop awandyrýar elbetde. O ýene bir nemesi bu totalitar rejimlerden şu gorkýarlar bu baş bolan adamlardan sebäp bu adamlar başgaça pikir edýärler. Bu adamlar reformçy bolýarlar, reformist bolýarlar. Ene Saparyklymak bardyr. Sineme oba hojalyga reform getirip getirjek bolan adam, getiren adam hatta.
Hatta getiren adam inen şu an Türkiye medyalarında gurrun ediyorlar, kendi rastları gurrun ediyorlar belin. Şu sapar ıklim maftağı şol vakt o 91-nji garaşsyzlygy, sözde garaşsyzlyk alandan soň şul adamlar bize Sovet demesinden çıkmasına garamazdan, Sovet sosyalistik demelerden, devletten, yurttan çıkmazına garamazdan şul adamlar eýan demede Türkmenistan'da reforma eden adamlar. Reforma getiren adamlar şular neçe ýyl ömünden gören adamlar, bu başlayan adamlar. Ve reformcu olan için elbette totaliter rejimler reformcu adamlardan korkun için bunları yok ediyorlar. Yöne bu adamlar başlayan adamlarımız gati cemiyet için, halk için gati ullakan önemi vardır bu adamların. Sonuçta bunların gorolmasa gati berurdur. Bu adamlar gorolmalıdır. Yine şu an bizim Milli Halas Edici Komitetimizin başı olup oturan adamlara Halmıra dağa, Sapar ağalar, başı olup oturuyorlar. Neçe tanak şu 4-5 ýylyň içinde neçe tanak adamlar, bizi gözümüzi açan adamlar ve neçe tanak Türkmen cemiyetinden, Türkmen toplumunun gözünü açan adamlar şu adamlar. Ve biz bu adamları gorumaly, hökmani ýagdaýda gorumaly. Sebäbi başymyz olmasa göbremiz leşdir. Bu adamlar baştır ve biz başymyzy gorumak zorunda. Bize Eýe yol gösterýän adamları gorap, eýe çykmaly biz bu adamlara. Sözüňizi soňladyňyzmy? O açıkladyňyz bolsa aýdym, ýogsa da gaty uzakdan emesmäli, çekmäli. Gormen azıcık 2009 yine Türkmenistan toprakları için aydınımız vardır bu. Başvoltulca adamlar biri Merdan Muhammed. Kemine hükmünde tanalya medyanimede bilinçliğinde çolum reforma yani Türkmenistan'a yani Türkmen halkına özbaştaklık vermek bir bahvitli hareketler etmek için ortaya çıkan adamlar ortaya. Yine de şu rejime, yurdun içindeki rejime ziyan veriyor. Sonra rejim yıkacak da adamların düşüncesini. Rejim yıkılacak, sömürge deyince halkın öz yapması, öz nemesi değişiklik olacak. Yani kaçımda rejime ziyan, onun için Türkiye'den oğlak ettiler. Yol vermeyecek, edecek işlerine yol vermeyecek. Yani halkı var, görülde var, kadar ve çören cemiyeti dikeltmek için birden işler alıp var. Yani rejimler mı şunun adamlara ne oluyor? Karşı oluyor. Neçe demokratik bir yurt versin Türkmenistan yurttaşına çıkıp Birleşen Milletler kuramasında neçe samra versinler yönü edin. Şu hareket eyyam böyle değerliğini görkez. Hukuk devleti yoktuğunu görkez. Devlet dilen kuramanın şu tadı yoktuğunu. Bir giden adamlar kastumlu zaten geçip böyle milli eşikteki denarlar var. Yani baran fasat, günlük yaşama bilme için hareketler için devam ettiler. Kollemin işte kesin sağ olasın olacak. O, bu adamları korumasa, yani bu adamlar korulmasa, bu adamın başlarında cemlenilmese, yani her kıvuşumuz yanık mertebenin ayaklar altına almayandır. Yani şu attık ben mertebesi almadan mertebe ayak altına alınmış durumda şu an. Ben çünkü bizim bu başlayan adamlarımızı korup bilmeyenimiz için, hayat saklamanımız için, şu totaliter rejimlere şu adamları yok etme ruhsat verenimiz için.
Ýa-da sag bolun dinleýäniniz üçin pikirlerinizi, düşünjeleriňizi kommentlara ýazyň. Her bir pikiriniz bizim üçin kymmatlydyr. Herkim öz düşünjesi ýakyn. Bolýa sag bolun, sag oturuň. Çağıran üçin. Taňra ýapyp.